Assalamu alaikum qadrdan dostlar, tanışmışlar, dostlarlar. Şun menen beyk atamız Mahtumul adındaki hem Mahtumul adındaki ova hem önkü adı Qarğala aytışmaýarlar hem de muzeyine, ulu muzeyine geldim. Bir ulu bizim gördüm yani şehrin içinde de geçip gelýär zatında tiňnak gelýär. Bizim şäherlerimizde köp az üns berýärmişler, suratlaryny goýupdyrlar. Şäherlerimin hasan şo men begenlerdi. Men häzirem şu ulu muzeýe geldim. Häzir başlan bir özüňi tanıştyrsaňyz. Men Bakır vilayetining Mahtumul Qur'an Muzeýining işgäri Bahtul aýydy bar. Hemde merim bolşýary 2014-nji ýylda Beýik Akadamyň tarapyndan hormatly prezidentimiz özüniň karary bilen ene şu Mahtumul etragyna Mahtumul Qur'an Muzeýi açyp ulanmagy berdi. 2015-nji ýylyň 14-nji oktýabryndan bäri ene şu muzeý halkymyza hyzmat edip gelýär. Benim şu muzeyde ılım işgârlıklarına Beýik Qur'anyň adyny dünýä ýaymakda. Onu ýaş nesillerimize şeýle hem gelýän hil bir rahatlarına düşündirmekde bu işler alyp barýar muzeý işgârlyklygynda. Ene şu ilki bilen şu Mahtumul Qur'an Muzeýining 5 tane bölüm var. Şonuň ilkinji bölümi Mahtumul'yň Edil mirasy bölümi. Ene şu Edil mirasy bölüminiň ilkinji giräýe ýerinde Beýik akyldaş şahyr Mahtumul Qur'anyň nesildarlygyny başlanýar. Mahtumul Qur'anyň şeýle bir ajaýyp sözleri var. Ýad gelir wagtda geçer gaflata çykmyş gözlerim. Açaýyn diýsem açylmaz ne agyr uýkulydyr. Bilmeýän soralara aýdym garyb adymy. Atly gerkel ýurdy ady Mahtumuldur diýär. Ine şeýle dildaratdan ilkinji ýerde şu Mahtumul Qur'anyň muzeýine ilk bilen hoş geldiňiz diýen Beýik Praga goýan hormat üçin bizde başymy diýär. Ine şu nesil daratdan döwlet mälet moludan aýya Mahtumul ýonaçy. Mahtumul ýonaçy hemen bu onuň oğlu Döwlet Mehmet Azadi. Döwlet Mehmet Azadi'nin Aradgul ayalından yani Abdullah Durdumya Kahrımulu Anış Hurma Mehmet Tapa Mahtumul Praga yani çağılır dünýäye. Onun ikinci yani Aradgul ayaly ýok bolandan soňra ol ikinci Gazak ayalyna öýlenýär. Ondan soňra şol Gazak ayalyna öýlenenden soň onuň yani Gazak ayalyndan ýary Aradgul çaky dünýäye. Ine şu ýerde görüşiňiz ýaly Döwlet Mehmet Azadi'nin 11 tane çağatynyň ine nesil daraktyna şiirde görýändir. Bizde alyp bilen ýani maglumatlara görä bar bolan maglumatlara görä Mahtumul Praga şu Döwlet Mehmet Azadi'nin 3-nji perdendidir. Mahtumul Praga öz döwründe öz ýeňesi akydatly ýeňesine çatylýar. Şol akydatly ýeňesinden Ibrahim hemen sary molla berip dünýäye. Bu çağlar özüniň ýaş wagty, ýagny ete göwüniň wagty, ýagny ýok bolýarlar. Mahtumul tamamyň hiç gelişinden nesil daratdy ýokdur da. Ine şondan soň ne beýärdi? Abdullah ýagny Abdullah bilen Mehmet Sapa urşaw dip derelip bitdi. Ine şu Abdullah'nyň aýaly ýagny aky Mahtumul atanda çatylýar. Ine mundan başga da şu ýerde bize gelen maglumatlara ora Kahrımguly, yani Kahrımguly şu şahatından Garajan oğlu, Bürrem oğlu, Anna Urban Akun, Niyal Muhammed Akun, Anna Urban Akun, yani Atişan. Atişan 1991-nji ýylda İran İslam Respublikasynyň bizim döwletimize gelen beýik bir Mahtumul Tamamyň nesil daraktynyň adamdyr. Atişan öz döwrüne ýagny onuň ogly Garişan bilen bilelikde şu bizim Türkmenistan döwletimize geldi. Şonu Garişanyň ogluny da Mahtumul Tamamyň atlaklany İran İslam Respublikasyna ýaşap ýörendir. Şu ýerde bizim şu häzir wagtda Züweyda ýagny hurma Aya Mahtumul Tamamyň aýallygyny hurmanyň birji ogly bolýar. Gurbandyrdy delili. Gurbandyrdy delili Mahtumul Tamamyň hakyky ýegendir. Gurbandyrdy deliliň ýeke ogly bolýar. Mehmet Döwlet. Mehmet Döwletiň birji ogly bolýar. Juma Döwlet. Juma Döwletiň ogly Nur Maýa Şemşat atlygylar häzir aýatda diýeri. Ine şu ýerde ogly Nur bilen Şemşat Serdar etrawyna Maýa bolsa Gerket etrawyna Gerket geňeşliginde Gerket owasyna häzir ýaşap ýörendir. Ine bize gelen maglumatlara görä şeýle rät maglumatlar bar. Öz döwründe Döwlet Mehmet Azadi ine şu ýerde görüşýän ýaly Türkmen edebiýatynyň göz owanjy Döwlet Mehmet Azadi. Döwlet Mehmet Azadi'nin Beýşnama, Beýşnama, Wagdarat kitaplarynyň daşgatma görnüşleri, Arap patillerine ýanan eserleri ine şu bizim muzeýimizde tekçilerini bedeýär. Ine ýa gaýdyşmy ýaly şu Mahtumul Tamamyň 6-njy arkasy Anna Urban Işan, ýa-ni Atişanyň suratyn ine şu ýerde görüp köplendir. Anna Urban Işan özüniň bir döwrüni Mahtumul Tamamyň hakynda ine bizim şu wagtky gelecekini
meselelerini de bir näçe özleriniň maslahatlaryny, onuň bir maglumatlaryny goýup giden beýik şahsiýet hökümine ine bizim aramyzda ýaşap geçdi. Onuň üçin türkmen halky onga hormat goýup binäsi öz döwründe Iran Islam Respublikasynyň türkmen halkyna gelenine aýtmaklaryna görä Döwlet Mämet Azadynyň gol ýazmasyny bizim döwletimize sowgat getiren ýekete adamdyr. Ine şeýerde görüşmeli ýaly gerki dowlatynyň fotosuraty ine görüşýär göregeledin. Filan ine görüşmeli ýaly onuň mahkamalar tamam bir näçe ýadan ýagny eserleri ýa Döwlet Mämet Azadynyň ýadan eserleri arab fars dillerine ýazylan bir näçe şygyrlar ine şu ýerde ýerleşdirilendir. Teredin filan mehribanlar öz görüşmeli ýaly Döwlet Mämet Azady öz döwründe öz perderdi mahkamalar atamydan ilmli, bilimli bolmak üçin ölen aladalar edipdir. Ol öz döwründe ýaly ýekede bir ilki bilen mahkamaly atamy özüniň bir ilkinji okuwny ýa-ni terbiýetini öz atasy, öz pederi Döwlet Mämet Azadydan aldy. Döwlet Mämet Azady ýa-ni ogluny 3 sany ul medresede Gögöldaş, İdris Baba şeýle Şyrgary Han medreselerinde okutma başardyr. Mahkamalar atamy öz döwründe Şyrgary Han medresesinde okap ýören wagty Siriýaly türkmen ýigidi Nur ibn Ali Nur Kadım bilen tanışya, hem de onun bilen doğunu koşya. Ine şu ikili hücrede ikisinin bilim alıp duran fırsatı ine belki mahsumunu atamı anlık Nur Kadım ine görüşmeli yani. Öz döwründe ýagny ulu 3 tane ulu medresede okaýardyk mahtumula atamak ine şu medreselerinden fotosuratlar bolan Şyrgary Han medresesi ine görüşmeli ýaly. Ine Şyrgary Han medresesi, Gögöldaş, İdris Baba medreseleri. Şol medreselerde okanlar, ol mahtumlar tamam özünün bilimini artdyrdy. Köp zatlar göz ýetipdir. Bu özünün gündoğur edebiýatynyň eserleri bilen gatnaşdy. Ne öz döwrüniň şeýerde görüşmeli ýaly daş wagt maktaplary mahtumlar tamam öz şol döwrüne degişli. Ene ýazyň etwaklary ine şeýerde görüşmeli ýaly terbiýelendir. Ene de mehmanlar. Mahtumlar tamam öz döwründe halkyň bir agadanlygy, agada birligi çagyrypdyr. Onuň bir adam her bir ýadan eserlerinde halkymyzyň bir parahat durmuşda ýaşamagy, türkmenler bir berkarar döwlet kurmaklaryny arzuwlary beýik şahyerdir. Şonuň üçin hem beýik akadar şahyer özüniň bir durdäne eserleri bilen türkmen halkynyň öçmejek ýer goýan beýik şahýetdir. Dünýä ýüzünde bir meşhurlyga gadanan beýik şahyerdir. Şeýerde görüşmeli ýaly mahtumula atamyň Şyrgary hemde ýagny türkmeniň goşgusynyň hattatlyk sungatynda ýagny arab fars dillerinde dürli sunugat eserleri bolýan hattatlyk sungatynda eserleri şeýleke mahtumula atamyň köne kadimi ýagny halk tarapyndan göçürilen kitaplar ine şu ýerde ýerleşdirilendir. Öňem köpse daşwatma kitaplarda, daşwatma kitaplar bolanda bir wagtlar öňkü döwürlerde Daşkentde ýörükde bir çapkana bolupdyrdy. Şol ilki daşyň ýüzüne oýulyp ýarylypdyrdy, hem de onu basylyp alındypdyrdy. Ine şoňa da daşwatma kitaplar diýilýär. Ine mahtumlar tamam halkyň içinden ýaglanan ýagny Gerki Owusynyň Şahamça muzeýinde işden Aşyr Has Mämetov tarapyndan bizim şu Türkmenistan döwletimizde bir näçe ýerlere, ähli welaýatlary aýlanyp, şu kitaplary ýygnap ine bizim şu muzeýlerimizde sergilenmäň uly ýardam beren adamdyr. Ine
bu yerde de orada Mahtumula Atamyň şu öldürüne degişli bir näçe daş wagtly kitaplar şeýle hem 290 ýyllygynda hormatly arkadarmy tarapyndan ýene bizim ýurdumyzda Mahtumula Atamyň hiç ýyl gol ýazmalar saklanyp galmandyr. Ýöne daşar ýurt muzeýlerine, ýagny Germaniýada, Britan muzeýlerine Mahtumula Atamyň ýani kitaplar saklanyp galypdyr da bizim alymlarymyz tarapyndan gedilip täzeden şol kitaplary ýani göçürilip getirilen kitaplar näşler. Ne görşüňiz ýani ýene de Mahtumula Atamyň Adamzat diýen boşgutynyň türkmen diline hem de ingliz diline terjime edilen şygyrlary hemen bir näçe şekillendir sunulan eserleri bilen baýlaşdyr. Başlanışda maňa bir sorak geldi. Aýtdyňyz, ingliz diline terjime edilen idiniz. Şu ingliz diline terjime edilen kim ka? Goşgutun diýip şu Mahtumula Atamyň goşguty. Yo, bilen goşguty şonka ýani şonu ingliz diline kim terjime etdi ka? Ol bunu Türkmenistanyň döwlet nemesi arhiwi. Indi men şonu düşünýän, barda gelende ýene mehmandatlar getir, şonu düşünýärler. Onu Yusuf Adamon bizim alymymız. Yusuf Adamon aga. Yusuf Adamon aga men can hem aga men mehmanym bolýar. Gelene Kanada, Toronto'da. Hawa şon terjümeler, şon kitabı men şon Yusuf Adamon hawa. Şon kitabı şeýlerde men gözüme görjek bolýan, şonuň sonra görajak boldum. Indi ýene özüň aýtdyňyz şonu hasta boldy. Öz bir soğuğunu koyup gittik çıkaydı. Şonu kitaplarını eger gözüňiz düşnämäňe de görkän. Bolar maslahat. Ine şu ýerde görşüňiz ýaly bizim döwletimizde bir näçeleri Mahtumula Atamyň heýkelleri hem dikellerde daşar ýurtlarda da bizim ýurtumuzda da ýagny onu belli şu wagt näme heýkelleri Sargyp Babaýew tarapyndan dünýäniň dürli ýurtlaryna da heýkeller dikildi. Ine şu Buharada ýagny öňki Taýuz döwründe galan Mahtumula Atamyň keşfi hem izin saklanyp galypdyr. Buhara şäherinde, Astrakhanda, Stavropol türkmenlerinde, şeýle hem Türkiýede. Ine bäde görşüňiz ýaly Mahtumula Atamyň Gerke döwründe Aşgabat şäherinde goýup gurulan heýkelleri. Hem 290 ýyllygynda Mahtumula Atamyň terden eserleriniň bir näçe dilde terjime edilen eserlerine şolary. Doğru. Ine 250 ýyllygynda, 290 ýyllygynda, ýagny Türkmenistanyň döwlet banky tarapyndan Mahtumula Atamyň hormatyna çykarylan şaýlyk pullaryna şeýerde saklanýar. Doğru. Ine elbetde şu Mahtumula Atamyň keşfini ýagny döreden ilkinji kim diýip bu şeýerde onu sorak gelýär. Mahtumula Atamyň keşfini ilkinji ýerine ýetiren ine şu bilen Kaptanımızda Türkmenistan'ın halk dolaşniki Ayhan Hacıyev'dir. Ayhan Hacıyev 1946 ýylda Aşgabat şäherine ýürüýte bir bäýteşikler edilýär. Ýagny Mahtumulaýyň keşfini döretmek hakynda. Özüniň ýaşlygyna garamazdan Ayhan Hacıyev Mahtumula Atamyň keşfini döretmäge girişýär. Ol ilk bilen keşfi döretmeden öňüçe Mahtumula Atamyň şu oğulları gelip ýürüýte, onuň nebereleri bilen duşýar, görüşýär. Ine onuň şol adamlaryň aýtmagyna görä Mahtumula Atamyň uzyn boýly, hortum, sary ýagy, çokatakly, çürtepli bolaryny aýdýarlar da. Şeýdime mine özüniň ilkinji etgidini çyrýar. Ine görüşüp ýaly Ayhan Hacıyewiň ilkinji çyra etgidi. Soňundan onu galamdan soň ýoş-ýoş onu renkle geçirýär. Şeýdime aşatda ýene de görýär, hal adamlar görkezip duran portreti. Şeýdime Mahtumula Atamyň kanoniki portretini döredip 47-nji ýylda bähdeş götürilýär. Bähdeşikde iň öňet eterli yglan edilýär. Şeýdime halkyň beýik pragyny keşfini halkyň bilinme ilkinjileri goýan Ayhan Hacıyevdir. Doğru. Ayhan Hacıyew Mahtumula Atamyň kanoniki portretini döretmeýär. Ondan soň boyun egmede Mahtumula dostlary bilen akçyda bolýar adamlar. Şondan soň 1947-nji ýyldan tä ömrüniň ahyrına çenli beýik pragynyň durul-durul keşiflerini çekip döretýär Ayhan Hacıyew. Ne şeýdilen halkyň gözüne ultyýyna galanan beýik surat keşif. Ine şu ýerde görşüňiz ýaly Mahtumula Atamyň türkmen goşgutynyň deriniň ýüzüne ýazylan surat eteri. Ne görşüňiz ýaly şu ýerde gadymy ýani Mahtumula Atamyň gadymy türkmen ýani köne türkmen ýazygyny kitaplary, ine goşgul kitaplary. Şeýlerim gadymy çyralar, ine görşüňiz ýaly. Meret gördük gadyň nemesi bolmaly. Kitabı bolun, çabeten kitabı bolmaly. Hemme. Meret gördü ýok, ço ýan görüpdürmi şu wagt hawa. Biz şu ýaş wagtymda zatlamy şoň üstüne işleýärdik da. Mene o wagtda ben 17-18 ýaşymda etdim. Atam şol
daim oyna var yattım daimlere varamda şon dostları şöyle çap et tayarlayattı. O zaman her gayetine her sahiba 5 kop alyatlı. Sizin konudan 5 kop bolya. Yani dörnü mesela o 5 riyal. O 5 riyalın bu iş var. Mahtumlar hakkında nemeleri yok mu? Türkmen diline bağ yöneden tercüme diline Türkmen diline olan tercüme gerek sebebi yani ol İngiliz dilinden İngiliz halkına o yurtlara zaten şey mahtumlar atamız tanısı da Yusuf'a. Onu işetti Yusuf'a. Herden başka da yadan nemeleri var. Onları gelecekte men el yeterli olsa size iyi vermemeyecek. Anırdan beri. Den men mozoyda o yan hem de öyle o yan benine. Ha indi men godak bilen bir kitabın bir şey men elime kavuştu şunu. Bir anqı. Ha men marda yaşap yokum. 86-86 yılda tavgat berdiler. Ondan sonra men başka bir dostum bir kavgar şunu aldı. Siz müsaçalarınız yüzünden şu kitap soğut berenip bana iki adamdan sordu. Olanın şu kitapların içinde men bari baydım da ahil gelen kitaplar biz şu yerdə tenime tergiledik. Hani şu kaptalda da kavat gelen hem şu kitapların içinde de var mı? Şu kitap kavat gelen yerler var mı? Şu kitap mı kal? Bu mahtum olur mu? Evet, şu mahtum şu Yusuf'a demedim. Soğut berilen kitabı var ekenle. Men kan hordular. Nesim Ahmet Şadip'tir. İyi men bunu. Otur şu başlıkta.